Lewawyň kerki etrawyna zeýkeşleriň we ýaplaryň arassalanmazlygy ýerleriň meliorativ ýagdaýyna täsir ýetirýär. Olaryň hasyrlylygyny peselýär. Hususan şaly ösürip ýetişdirýän daýhanlar bu ýagdaýdan şikaýet edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy owa hojalyk hünärmenlerini we daýhanlara salgylanyp habar berýär. Kerkili daýhanlaryň en çemesi etrawyň çägine azyndan 30 il bäri arassalanmadyk zeý kanallarynyň bardygyny, şeýle-de ekrançylyk ýerlerini suwarmak üçin zerur bolan kanallaryň suw geçirjilik ukybynyň epetli pese gaçanyny aýdýarlar. Kerkide şaly ösürip ýetişdirýän daýhan hojalyklaryň agzalary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde mundan 30 ýyl ozal ýerden alan hasyly bilen soňky ýyllarda alýan hasylynyň mösberini deňeşdirdi. Ýerler mundan 25-30 ýyl ozal 80 sentiner hasyl beren bolsa soňky 5-10 ýyl bäri 5-15 sentiner aralygynda hasyly zordan berýär diýip anonim şertde gurrundaş bolan daýhanlar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Adamlar ýerleriň hasyrlylygynyň peselip olaryň sanynyň çykýanyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Resmi medeniýete görä Türkmen hökümeti şu ýyl Lewap vilayatyny 10.200 hektar meýdana şaly ekip ondan 47.400 tonna şaly hasyryny almagy meýilleşdirýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň 2020-nji ýylda şaly öndürmek hakyny aprel aýyna gol çeken kararyna laýyklykda ýurt boýunça bu ýyl 83.000 tonna agoloy şaly hasyryny öndürmek göz tutulýar. Türkmenistanyň şaly esasan Daşowut vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy, Lewap vilayatynyň Darganaty, Dänew, Çärjew, Farab, Saýat, Halaç, Hojamaz, Kerki döwletli we Köýtünag etraplaryna ösürilip ýetişdirilýär. Şaly ekilip ýerleriň güýji galmandyr, gamışlyk meýdany ýatladýar diýip habarçy Kerkiniň şaly meýdanlary barada habar berdi. Kärenneçi daýhanlar we ýer eýeleri köp mukdarda suw talap edýän şaly ekinini ösürip ýetişdirmek üçin zerur bolan suwaryş suwlarynyň ýetmezçilik edýänligini, gyrmança basan ýaplaryň ýyllar boýy arassalanmaýanlygyny we zeýkeşleriň wagty-wagtyna gazylmaýanyny aýdýarlar. Bu kemçilikler oba hojalyk hünärmenleriniň pikiriçe şaly ösürilip ýetişdirilýän ýerleriň meliorativ ýagdaýyna yaramaz täsir edýär. Şaly meýdanlaryna topragyň düzümini ılmy taýdan öwrenýän laboratoriýa Lewapda ýok diýip habarçy şeýle barlyk hananyň ýurdun oba hojalyk universitetine bardygyny, ýöne onuň mümkinçilikleriniň Lewaply daýhan hojalyklary eli ýeterli däldigini aýtdy. Daýhanlaryň aýtmagyna görä Kerkide häkimetler ýap galmagy işlerini ilatyň hasabyna geçirmegi tapşyrýarlar. Käreni ýerleri bolup bergidar çykýan daýhanlarda ýeri höwes galmandyr diýip habarçy söhbetdeşleriniň özüne galdyran täsirini gurrun berdi. Türkmenistanyň kärenneçi daýhanlar ekrançylyk ýerlerinden hasyl ösürip ýetişdirmekde zerur bolan tehnikalaryň, mineral dökünleriň we suwun üpçünçiliginden häl işini şikaýet edýär.